Körpeler üçin bagtyar durmuşyň öpjüne edilmegi, olaryň zekinlerini we okuyuplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertlaryň döredilmegi bilen baglanyşly meseleler hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň üns merkezine saklanýar. Her günlerde ählamatlyklар bilen öpjüne edilen merkezler dostlugyň mekanyna urilýar. Bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan meýilname esasyna geçirilen çäreler täsirligi bilen tapatlanýar. Aşgabatyň Günorta künjegindäki Köpek dagyň gözel ýerlerinäki we Hazanyň kenaryndaky awada milli syýahatçylyk zolugynäki şeýlede ýurdumyň ähli sebitleriniňki çağılar sagaldyş merkezlerine işler talaba laýyk anyp barlýar. Çağılaryň gowunajan din jalmaklary we wagtlaryny peýdaly geçirmekler üçin niýetlenen çağılar sagaldyş merkezleri öýdüp barýan ýaş netliň sağlaşyk terbiýelenmegine möhüm orny eýleýär. Çünkü çağılaryň bagtyar durmuşy olary değişli derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugur bolup durýar. Kefitlenen meýnama laýyklykda din jaş möhümine geçirilen çärelere ruhunentlik mahsus bolýar. Çağılaryň şadyan, bagtyar we batly ýanlan sesleri ýurdumyň awadançylygynyň, watanymyzyň gülläp ösüşiniň öýelboşly sutnamasydyr. Dinjaş we sagaldyş merkezlerine tomusky tejribeliklerini geçýän Döwlet Mähmet Azadaty Nähky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň, Magtym Murad Nähky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň, Seýitnazar Seýdady Nähky Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutynyň talipleri nazaretlen bilimlerini hasa berkidýärler. Taliplerin tejribelik döwrüne ýaş nesle daşary dillerini öwretmekligi ulus berýärler. Sağlaşy anyp barlayan işler oňy netijelere beslenýär. Okuw meýilnamasyna laýyklykda geçirilen öňümçilik tejribeligi taliplerin nazariýetlerden bilimlerini öýleşdirmekde ören ähmetliler. Tejribelikler taliplerin dörejilikli gözlegleriniň netijeleriniň ýoklanmagyna da ýardam edýär. Ol hormat prezidentimiziň bilimi ösdürmek, daşary ýurt dillerini öwrenmek, alim innovasiýalary ornaşdyrmak barada öňde goýan wezipeleriniň çözülmegi bilen aýrylmaz baglanyş galar. Ahal vilayet häkimliginiň gökderedäki bagtyar nesiller çağılar dinjaş we sagaldyş merkezine dinj alýan çağılaryň ýazyjy şahyerler bilen dörejilik duşgam ören täsiri boldy. Türkmenistanyň bilim we medeniýet ministrlikleri bilen birlikde guramaklaryna geçirilen dörejilik duşunyň dowamyna çağılar berkara döwletiň täze ýamanyň galkynç döwrüne watanymyza amala aşyrylýan beýik işler, ýitilýän gowunurjy tekbetler, Gahrman Arkadamyň we Arkadaly Gahrman Serdaramyň pekiminden dören eserler, Doglunyň 300 ýylligi bütün dünýäde giňden bellenýän günnogaryň beýik söz ifade we nusgaw şahyry Magtym Pragynyň döredijiligi, bilim we medeniýet ulgamlarynyň ösüşi, ýaş nesilleriň hemme taraplaryň faýalaşygy ösmek üçin döredilýän döwrewap şertler türkmen halkynyň baý edebi hemde medeni mirasy barada edilen gadakly çykyşlary uly höwüslen dinlediler. Döwletimiz ösüp gelýän türkmenistanyň tomusky din jaş döwrüne şadyan we peýdaly geçirmegi, din jalmagy we saglyklaryny berkitmekler üçin arad edýär. Çağılaryň şadyan we batly ýanlan sesleri bagtyar çağılyk üçin hormat prezidentimiz hem de Gahrman Arkadamy da öýelboşly hoşallykdyr.